Şu günler Mart ewtini howanyň aşa gylmagy bilen ýogalýan adamlaryň sany köpeldi diýip yerli habarçy habar berýär. Bayramaly etrawynaky Hoja Ýusuf baba gonumçylygyny soňky ömrüniň dowamyny adatda günler bilen deňeşdirilenine has köp adam jaýlandy. Mundan bir ay öňem beýle agramçylyk ýokdy diýip radionyň söhbetdeşleri aýdýar. Olaryň sözlerine görä, soňky wagtlar diňe bir gonumçylykda her gün 10 adam jaýlanýar. Ýogalanlaryň içinde ýaşy ýaňy 50-den 40-dan geçen adamlar bar. Oğlarymyz şu günler gaty agramçylyk her gün 2 adam aýrylýar. Adamlar ysy howa çydamany ölýär diýip anonimlik şertine gurlaşan ýaşaýjy aýtdy. Yerli synçylar ysy howanyň dowamly azyk gıtçylygynyň we ýetdegitde durmuşyň üstüne urna bolanlygyny, sebäbi geçen ýyl çağalaryna iýmäge zat tapman bolanjy öý goşlaryny, şol sanyny kondisionerin satanyňa adyga çalışan adamlaryň hem az bolmanlygyny aýdýarlar. Eger sırkowlap, teni gyldyryp ýatan adam bolsa, bu howa ony 100 euro alýar. Sebäbi köp kozalykda sowadyjy hem ýok diýip bu ýagdaý ýene bir ýaşaýjy tasdik etdi. Şeýle-de bir-birinden habarsyz adamlar häzir kysdynyň gaty ýakymsyzlygyny, öýüň içinde sag adamyň zordan dem alýanlygyny, daşaryk çykar ýaly däldigini aýtdylar. Ýöne bir kondisionerli hojalyklaryň hedil edip oturanlygyny asla aňlatmaýar. Öýünde sowadyjysy bar adamlar hem gaty kötenýär. Sebäbi kondisioner bolanýan köpölse derrew tok getmeýän başlaýar. Köplenç transformatorlar hatardan çykýar diýip habarçy meseleniň diňe ilatyň garyplygyna hem däldigini, eýsem infrastrukturanyň hem ýagdaýlygyny belledi. Onun sözlerine görä, owa ýerlerini kenidem Sowet döwrüniň köni, bir ýam çalşylmaly edilen transformatorlar ulanylýar. Owaňyň transformatoryny täzelejek diýip 2008-nji ýylda her hojalykdan 40 manat aldylar. Ondan bäri 13 ýyl geçdi. Emma häzirem şol Sowet döwrüne oturdulan tok geçirjileri bejerip bolsundan işletjek bolýarlar diýip owasynyň adynyň aýdylmalygyny soran ýaşaýjy aýtdy. Tok etmese diňe kondisioner haladilnik hem ulanyp bolmaýar. Onsoň adamlar bar haken tok köpeldi zulanýar. Bu bolsa öwgedegine transformatorlary agram salýar we olaryň hatardan çykmagyny alyp gelýär diýip yerli hünärmen ýagdaýy düşünürdi. Hünärmen bu kynçylyklaryň ulak wagt bäri dowam edýänligini, emma häkimetleriň olary düzeltmek üçin alada etmeýänligini hem sözüne goşdy. Odalan iýjegimiz gaýgydy. Bu hem üstesine adamlary gaty helak edýär diýip radionyň söhbetdeşi öz goňşusynyň ýok bolmagynyň öňgören horluklaryny gurrun berdi. Pahir her gün ýerden köçe çykyp ulagyny kire edip çağalaryny ekleýärdi. 2 güniň öýüne zordan geldi. Ulagynyň içinde çağalar hem bardy. Çörek aljak bolup çağalaryny günegden maşyna garaşdyryp nowata durupdyr. Agşam aýaly gyldyryp hastahana düşdi. İçinden ýalyn geçipdir. Eline derman almaga da puly ýok. Garnaşlary dermanyna kömek etdi. Pahir özü hem ýagdaýym gowy däl. Şu ýurtda maşynyň aýnalaryny garaldyp günden gorunmagy hem ruhsat beren oklar diýip goňşularynyň ýanyna beýrenli we ertesi aradan çykdy. Inni onuň aýaly hastahanada bejer galyp ýatyr. Hosarlary bolsa öýünde oturup ýas tutýarlar diýip adynyň aýdylmalygyny soran ýaşaýjy gurrun berdi. Howa maglumatyna görä ertir marda howanyň ýygyny 55 gradusga çenli ýeter öýdülýär. Lukmanlar ir saat 9-dan akşam saat 8-e çenli öýden çykmalygy maslahat berýärler. Emma adamlar meýdanyny işlemäge mezur bolýar we öňkü ýyllaryň tejribelerinden belli bolşuna görä Türkmenistanyny ysy howa zerarly ölen adamlar barada statistik maglumat çap edilmeýär. Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun daşynda galan raýatlaryny ýurda gaýtarmagyny dowam etdirýärler.
Adatlyň birnäçe çeşmesine görä türkmen raýatlaryny getirmek işi käbir ýurtlaryň daşary ýurt migrantlary üçin wagtlyň wiza bermekden ýüz öwürmegi sebäpli badalypdyr. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenistana gaýtmak hemme meýser etmeýär. Ýataty pätkilçilikleriň biri garaşylmadyk maly çykdajalaryndan ibarat bolýar. Adatlyň birnäçe çeşmesine görä türkmen aviakompaniýalarynyň amala aşyrylmagynda getirilýän raýatlaryň hususanda Orsiýet Federasiýasyndan gelýän ýolagçylaryň sanawyna girmegiň çykdajasy häzirki wagtda her bir ýolagça 1,5 müňden 4 müň Amerikan dollaryna ýetip bilýär. Türkmenistanyň Moskwadaky elçihanasynyň işgärlerine üstüne tölemeli bolýar. Olaram Daşary işler ministrliginiň işgärleri bilen paýlaşýar. Bu möçber 1,5 we 4 müň dollar aralygynda. Bu narh 30-njy maýda uçan ýörite uçara degişlidir diýip adynyň agdalmazlygy şerti bilen adatlyk bilen gürleşen ygtybarly çeşmeleriň biri gurrun berdi. Beýleki çeşmelere görä şeýle narhlar soňky aýda türkmen raýatlaryny daşary ýurtlardan şol sanda Gadyndan Minskden, Malaziýadan getirmek üçin türkmen häkimetleri tarapyndan gurnulan ähli uçuşlara degişli. Adatlyň çeşmeleriniň bu maglumatlary barada şeýle-de häzirki wagtda häkimetleriň guraýan uçurlaryna minmek üçin mümkinçilikler barada resmi maglumatlary hem düşündürüşleri Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginden we Türkmenistanyň daşary ýurt wekilhanalarynyň alyp bolmady. Çeşmeler bolsa 30-njy maýda Moskwadan 136 adamyň Türkmenawada getirilendigini, olaryň arasynda tutsaglaryň hem bolanlygyny habar berdiler. Türkmenawada baranlaryň arasynda wajyp adamlar derrew howa menziliniň golaýyndaky Mara tarap ýoluň ugrunda ýerleşýän täze ýokunç keseller hatahanasyna aýratyn bloga ekidildi. Şol ýere ýöne adaty otoglara çagaly denan ýolagçylar hem ýerleşdirildi. Mundan başga tutsaglary aýra çykardylar we beýleki erkekler bilen bilelikde ýokunç keseller ketilhanasynyň ýanyndaky çadyr düşölgesine ýerleşdirdiler diýip çeşmeleriň biri aýtdy. Başga bir çeşmäniň habaryna görä uçarly gelen wajyp hataplanýan adamlardan başgalar aeroportdan çykarylyp awtobuslar gelýänçe 4 sagatlap açyk meýdanda gün astynda taklanypdyr. Şol gün adatdan daşary ıssy günleriň biri boldy. Ondan başga da ýolagçylary ilki awtobuslara mindirdiler, soň düşürdiler we ýene garaşmaga mejbur etdiler. Soňra olary çadyr düşölgesine aketdiler diýip çeşme aýtdy. Adatlyň habarçylary Türkmenawatdaky karantin çadyr lagerindäki şertleri barada käbir ýagdaýlary anyklamagy başardylar. Gyýlar we aýallar aýratyn çadyrda ýerleşdirildi. Çadyrlar köpüsi boş. Bu uçarda gelen erkekler we oglanlar bolsa aýallar çadyrynyň gapdalynda ýerleşdirildi. Bu çadyrlar tor bilen bölünýär. Ýakynlaşmak hem habarlaşmak gadagan edilýär. Dinanlaryň çadyrynda kondisioner gowy işleýär, erkekleriň çadyrynda sowadyjy dogrudan işleýär. Düň erkekleriň arasynda pul we sagat ogurlygy ýüze çykdy we dawa turdy diýip Adatlyň habarçysy 2-nji iýunda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, çadyr lagerinde hajathana we duş bar. Aýallar çadyrynda 17 adam, erkekleriň çadyrynda has köp adam ýerleşýär we hajathana nowatlar döreýär. Şeýle-de Adatlyň habarçysy çadyr karantin zonasyndaky ýagdaý barada gurrun berip, ozal karantin zonasynda saklanýanlaryň azyk suw we arasçylyk serişdelerini targap aldyrmak üçin mümkinçilik tapan bolsalar, indi lagere 30-njy maýda getirilen ýolagçylaryň arasynda tutsaglaryň getirilmegi sebäpli munyň düýpden gadagan edilenligini gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda karantin zonasynda 4 gat gözekçilik ýola goýulypdyr. Zola harbiýler Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri Jinaýat derňe bölüminiň we ýol polisiýasynyň wekilleri tarapyndan goralýar. Habarçylaryň sözlerine görä Türkmenistana baran raýatlar öz zatlaryny we telefonlaryny howa menzilinde galdyrmaly bolýarlar. Karantin zolaklaryny täze ýokunç keseller hatahanasyndan başgasynda aşy erbet iýmet, arasy agy suwunyň ýokdugy we agyr şertler saklanýar. Köp adama öz otogyndan çykmak gadagan edilýär. Adatlyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň sözlerine görä türkmen häkimetleri birnäçe ýurdun daşary ýurtlar üçin wagtlyň wiza bermekden ýüz öwürmegi sebäpli ýörüýti uçurlaryny guramagyna bat beripdir. Aprel aýynyň ahirinde Russiýa tarapy galan türkmen raýatlaryna wiza bermejekdigini we Türkmenistanyň iýun aýynyň ortalaryna çenli hem raýatyny äkitmegini talap etdi diýip adatlyk bilen gizlinlik şertinde gürleşen habarly çeşmeleriň biri aýtdy. Koronavirus pandemiýasy sebäpli Rus häkimetleri tarapyndan daşary ýurtly migrantlar üçin Orsiýetde wagtlyň ýaşamaga beren resmi möhleti 2021-nji ýylyň 15-nji iýunynda gutarýar. Çeşmeler geljek hepde Moskwadan ýene bir uçara garaşylýandygyny aýdarlar.
barýarlar. Azatlyk Radiosu türkmen resmiýetlerinden şol sanda Moskwadaky türkmen ilçihanatynyň wekillerinden uçarlar barada resmi maglumat alyp bilmedi. Pandemiýa başlaly beri ýygyderli halkara gatnawlaryň ýatyrylmagy we çäklendiriji çäreleriň girdilmegi sebäpli köp sanly türkmen raýaty watanyna gaýdyp barmak mümkinçiliginden mahrum edildi. Resmi däl maglumatlary görä yüzlerçe müň türkmen raýaty Türkmenistana uçuşlaryň täzeden başlanmagyna sabyrsızlyk bilen garaşýarlar. Köpüse dokumentleriň we eklenç serýişleriniň ýokdugy derarly uly kynçylyklary başdan geçirýärler. Häzirki wagtda öz ýurduna gaýtmagy finansiýan türkmen raýatlarynyň duçar bolýan ýene bir kynçylygy Türkmenistana gurnalýan uçurlaryň gününiň we wagtynyň öňünden mälim edilmezligine degişli. Adamyň ýolagçylar sanawyna goşulanlygy barada az wagtyň içinde habar berilýär we ýolagçylar gyssagly beýleki şäherlerden Moskwa gitmeli bolýar we Türkmenistana uçar biletini satyn almaly bolýar diýip ýene bir çeşme gurrun berýär. Bu aralykda uçara minmek üçin resmi talaplaryň en çemetiniň ýerine ýetirilmegi hem kyn bolýar. Biletler diňe ýolagçylar sanawynda ady bolanlara satylýar. Broň diňe 5 sagat dowam edýär we bu aralykda bileti satyn alyp ýetişmeli bolýar. Tanışlygyň bar bolsa Russiýa Federasiýasynda bileti $120 alyp bolýar. Türkmenistanda bolsa meselem studentleriň en atalary bileti $360 döwlet narhy boýunça manatda däl-de $50 satyn almaly bolýar. En atalara oglunyň ýa-da gyzynyň sanawy goşulandygy aýdylman biletler wagtynda satyn alınmadyk we çagalary öýlerine uçup bilmedik halatlary hem boldy diýip çeşme gurrun berýär. Mundan öň maýyň ahirinde ýörite ýolagçy uçary bilen 140 adam Moskwadan Türkmenabad şäherine getirildi. 21-nji maýda Minskden Türkmenbaşy şäherine charter uçary bilen 200 töwerege raýat getirildi. 14-nji maýda 200 golay türkmen raýaty Türkmen Howa ýollary kompaniýasynyň ýörite uçary bilen Dubaýdan Türkmenabad şäherine bardy. Ýurda gelenleriň hemmeti Türkmenabadyň karantin zowluklarynda 3 hepdelik izolýasiýa edilýär. Türkmen häkimetleri koronavirus pandemiýasy sebäpli beýleki ýurtlarda galan raýatlaryny getirmek planlaryny ilkinji ýylda geçen ýylyň awgust aýynda elan edipdi. Şondan bäri Ortiýetden, Belarusdan, Hindistandan, Özbekistandan, Türkiýeden we ýene bir näçe ýurtdan türkmen raýatlaryny getirmek üçin onlarça uçar guraldy. Türkmenistanly käränneçiler ýene bir ýyl çekirtge hüjümleriniň öňüne goragsız garly. Döwlet eýçiligine habar terýisteleri başda adaty bolmadyk sowuk howadan, soňra dowamly suw ýetmezçiliginden we gurok gelen ýyldan uly ziýan gören owa adamlarynyň ýüzbeýüz bolýan agyr tebii kynçylyklary, ýurdun agy üçinçiligine awanýan uly howp barada hiç bir maglumat bermeýär. Gorokçuluk derarly meýdany öwren hasulotlar az bolan soň maý aýynyň başynda birden köpelip başlan çekirtgeler ekin meýdanlaryna inni bir aý bäri hüjüm edýär diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä, lewaba gelen çekirtge sürüleri eýýäm müňlerçe hektar ekini ziýan ýetirdi. Emma adamlar zerur bolan himik serişdeler bilen düýüpden üpçün edilmeýär. Türkmen Döwlet Habar Gurulugy geçen ýylyň 5-nji ýunyna prezidentiň ekinleri ziýankeşlerden goramak üçin kimik serişdeleri satyn almak barada ýörüýte karary gol çekenligini habar berdi. Ýöne bu serişdeleriň ýerlerde netijeli ulanlyşy ýa ekinlere ýeten ziýan hakyna hiç bir maglumat bermedi. Kerke trawynyň Mewlamboy, Gülistan, Hatap Başdaki Dayhan birleşiklerinin ekin we öri meýdanlaryny müňlerçe hektar ýeri çekirtge basdy. Soltanoýuk, Söýüngi owalarynyň ekin meýdanlaryny çekirtge gün saýyn köpelýär. Diňe Kerki we Köýtönäg, Amideriýa ekrançylyk meýdanlaryny 26.000 hektar buğday, gowaça, bakça we miýgeli bag çekirtgelerden uly ýan çekdi diýip habarçy ýerli agronomlara salgylanyp aýtdy. Yerli hünärmenler terhetden geçip çekirtkelerin Eýran, Owganistan taraplarından gelýänligini, diýmek ýurdun beýleki sebitleriniň käränneçileriniň hem uly ýan çekjegini belleýärler. Ýerki käşir, kartoş ekinleri, miýgeli baglar uly ýan çekdi. Emma yerli resmiler bu ýyl çekirtkelerin azlygyny aýdyp netijeli çäre görmeýärler. Mesele degişli daralarda iň ýöneköy ziýansızlanýar serişdeleriniň hem bolmalygyny diýip adyny aýdylmalygyny soran hünärmen aýtdy. Şu aralykda özbek häkimetleri Kaskaderiýa sebitini goňşy ýurtdan gelýän
Marokko çekirtgelerine karşı kimik operasiya başladı. Özbek mediýasy bu habary Türkmenistanyň adyny agdaman berýär. Ýöne Kaşgaderýa oblasty Türkmenistan bilen şerhetleşen soň bir ýerde haýsy ýurdun nazarda tutulýanlygyny bilmek kyn näl. 1-nji ýylyny Özbek telekanallaryna goňşy ýurtdan baran çekirtge türlerine garşy başlanan göreş barada berilen habarlary lewapyrlar hem eşitdiler. Özbek häkimetleri bu ýyl ýurtda 140 000 hektar meýdanyny çekirtgelere garşy kimik çäre görmek planlaşdyrýar. İlatly ýerleriň 88,5 000 hektaryny eýýäm planlaşdyrylan kimik işler geçirildi. 10-njy ýylyna bolsa çekirtge türleriniň beýleki sebäplere ýaýramagynyň öňüne almagy gönükdirilen çäreler geçiriler. Owu hojalyk we daşky urşawy goramak bölüminiň etrapdaky biokimiýa barlyghananyň işçisi özüni Durdy Çariýew diýip tanadan hünärmeniň habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä, häzir Kerke etrawyna pestisidleriň 2 gram hem ýok. Baglaryň arasynda mal tedegini, wirdibil, redin, teker ýal zatlary ýakyp, raýatlara çekirtgeden tüsse bilen goranmagy öwredýärler. Mundan netije ýok. Hata obasynyň agronomynyň pikirçe döwlet derejesinde uçardan derman sepip görüşülmese bu ýylky çekirtgeleriň ziýany has uly bolar. Türkmenistanyň Oğuzlyk we Daşky urşaw goramak ministrligi resmi saýtyna aýdylmagyna görä, Oğuzlygyny ösdürmekde, daşky urşaw goramakda halkara tejribesini, öňde barjy tehnologiýalary öwrenýär we giňden ýaýradýar. Emma ministrlik dowamly adyk ketmesiligini çekýän ýurtdaky çekirtge meselesinden näme üçindir gaça durýany meňdeýär. Geçen ýyl çykan medeniýet habarlaryny täzeden mewjuden çekirtge hüjümleriniň soňky 2 ýyldyň içinde iň nerwet howp bolanlygy aýdyldy. Hünärmenleriň tasdiklamagyna görä 2018-nji ýylda Günnäwür Afrikany aýlanyp, soňra Ýemeni, Omany, Saudy Arabistanyny, Birleşen Arab Emirliklerini, Kuweyty we Iraga baryp ýeten çekirtgeler Günnäwür, Eýrany, Pakistany, Owganistany we Hindistany hem aralaşyp 2020-nji ýylda köpelmek üçin amatly howa şertleri sebäpli ýüzüni Türkmenistany, Özbegistany, Gazagystany we Täjikistany urdy. Emma muňa garamazdan Türkmenistan sebätiň çekirtge meselesi we oňa garşy göreş boýunça açyk gurdat aýtmaýar.